Ýagşy! Biz dagda! Hawa! Biz dagda ine! Murat, ýagşy! Hakyky Aýaz baba! Aýlanmaga çykdyk daga! Hawa! Bilýäňizmi? Aýaz baba bizi görmek üçin ýörite nirelerden gelenini? Nireden geldiň Aýaz baba? Gumdagdan. Näme? Ýok-ow! Aýaz baba Demirgazyk polýusyndan geldi, ýörite bizi görmek üçin. Hawa! Hakyky! Hawa! Aýaz baba nämeli geldiň? Taksili. Ýok-ow! Aýaz babanyň sekiz sany suguny bar, şeýlemi? Sekiz sany sygrym bar. Ýok-ow, beýle däl. Ýagşy. Aýaz baba gelsene. Hawa. Ýorkamyzy görsene. Bir goşgujyk aýdaýyn. Aý, normal dur. Hey, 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 ýagşy. Dur, dur. Hey, ýagşy. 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 Dur. Dur. Dirimsen. Ha? Aý baba, mara. Hawa. Aý baba. Hawa. Şu gelen taksisi bilen ýüzüni uratsana. Hani dumy? Hani? Aýaz baba. Du. Biz ýene oba barýas, oba. Ugradarlar. Aýaz babanam göni ugradarlar. Gerek ýok. Bol, öçür.